Bäşinji jelese Abdyllahun Rahmanynyň jawabiýesinden. Bu jelse mowzugymyz-da bolsa Wehhabi diýip kime diýilýär? Aýa wahhabiýet diýilýän zat ýa wehhabi diýen adamlar ummaty yslamda barmy ýa ýok şeýle bir kefi diňe oňa-muňa töhmet gurmadan çürim ullanylýarmy? Elhamdülillahi Rabbil alemin wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlarym! Bir musulman doganymyz Abdulahun Rahmanynyň hulasa şo bir nahaýat bir biedepçilikli bilen, bihormatçylykly bilen maňa uran töhmetlerini ki gynansak-da internet üsti bilen fezaýy mejazyda ýaýradypdyr. Şoň açyklamalaryny men öňe sürüp barşym. Indi-de şu musulman doganymyzyň bir aýdan gürrüňini bilelikde eşdeýliň ta inşallah men baraýyn şonuň açyklamasyna. Bul adam wahabi. Köllen hiç mezhebde kabul etmeýär. A. Hiç mezhebde kabul etmeýär. Bul adam wahabi. Köllen hiç mezhebde kabul etmeýär. A. Hiç mezhebde kabul etmeýär. Ine nekem, aýdan gürrüňini bilelikde eşitdik. Bulaň şol agzyny dolduryp özüne entejik garşy bolan adama ullanýan kepleri näme? Wehhabi. Tahkyk etmez ýerden, bilmez ýerden bir gadam öňe artyp bilasy mezhebde kabul edenak diýýär. Abdylla ahun musulman doganym men seň özüňe ýüzlenýän. Bi siziň döwrüňiz döwri Amanullah Harasy ahun bu külden tökenli gardaş. Amanullah Harasy näme diýende bilýäňmi? Adamlary gorkuzýarlar, ürküzýärler. Öz jeleselerinde, öz wideolarynda, öz jymgalarynda, öz jemaatlarynda, öz oturyşyklarynda kimden gorkuzýarlar? Amanullah ahundan gorkuzýarlar. Sen şeýle-şeýle gardaş biri döräpdir. Özüne ahun diýip aýtýar, özüne mufti diýip aýtýar, özüne hafyz diýip aýtýar. Oňa hafyz ýolma diýmek haýypdyr, oňa falan ýolma diýmelidir. Baramaň jelesesinde, gürrüňini eşdamaň, wideosyna gulak asamaň, asyl çemesinden barmaga bolýaň. Näme etýär meger, külden seň pikriňi üýtgetýändir diýip, Şu pyrym adamlary gaty bir ürküzmeleri bar, gorkuzmalary bar. Nämeden şeý gorkuzýarlar bilýäňmi? Hakykat belli boljak bolýar. Hakykat orta çykjak bolýar. Hakyky henefi mezhebe görä kim gürrüň berýär, kim amal etýär, kim amal etmeýänligi şo belli boljak bolýar. Otam bulaňda näme häki goňurja 50 mütümenlikler bir aýy, kyrky, ýüzi ýylda oň yzy kesiljek. Ol mowludhanyda ol iýerler, içerler, şoparyň ýok-ýok harçlar iki ýüzden iki ýüzden berlip dur, olaň düýbi üzüljek, bulaň şo nagadar ha belanysbet hemmesi diýip aýtdygyň dä olamalaň, şulaň ugrunda gezip beren adamlar aýtýan. Mowludhanyň üstünden aý 40 ýüzüniň üstünden gazançlary tökenjek, şo taýdan çäresini tökedip näme etýärler, milleti gorkuzýarlar. Biz oň adyna näme dakdyk, Amanulla Harasy ahun dakdyk, küllen Amanulla Harasy etýärler. Näme üçin milletiň gözi açyljak bolýada? Otam şun ýalak adamlaň şu porum milleti hakykatdan ürküzmeklik, hakykatdan gaçyrmaklyk açyk inädekem 24-nji paraň ahyrynda Sure Fussiletin 26-njy aýatynda geligli ki şeýle bir işi kafyrlar etýärlemişdik Kurandan adamlary gaçyrjak bolup. Bu-da biziň musulman doganlarymyz. Musulman doganymyz bola-bola öz alyp barýan sürgüni henefi mezhebe ters bola-bola hem akydada hem amalda gynansak-da bar ahim bulaň duşa alyp barýan tertibi adamlary hakykatdan gaçyrmaklykda musulman bola-bola eýni şol kafyrlaň ahlagyna gynansak-da şule giriftar bolupdy. Ine Rehm aýatyny okyp bereýin. Wa galellezine keferu Pygamberimiz Mekgede dawat bir kesipýär. Şo pygambere adamlaryň sataşmasyndan gorkýarlar-ha. Ýanyna barmasyndan gorkýar. Näme diýip? Barsa hakykat belli boljakda. Wa galellezine keferu kafirler aýtdylar, La tesma'u li hadal Kur'an şu Kur'ana gulak asmaň. Kur'anyň özi keplänak. Şu Kur'andan aýtýanyna gulak asmaň. Şerigatdan aýtýanyna gulak asmaň. Yslamdan aýtýanyna gulak asmaň. Wekalellezine keferu, kafirler aýtdylar, La tesma'u lihadal Kur'an, şu Kur'ana gulak asmaň, Kur'andan aýtýana gulak asmaň, Kur'andan diýýäne gulak asmaň, welgaw fihi bihudeligi ediň, bolar-bolmaz kepleri ortada köpeldiň diýýär. Maksatlary näme? Leallekum taglibun, belkem üstün çykardyňyz diýýär. Belkem üstün çykardyňyz diýýär. Bu-da şuporym ýaly, musulman doganym Abdylla ahun Rahmani, sen meň musulman doganym. Musulman doganym bola bola seň şu etýän işiň, seň şu etýän ahlaklaňyz äýni şol kafyrlaň ahlaklary şy. Musulman bola-bola beýle bir ahlaga mubtala bolmaklyk bu gaty bir erbet bir gaty bir teleke zat. O adamlar şo biziň ýanymyzda gelýärler. Falan tagsyr näme diýýär, falan ahun näme diýýär, gardaş göze Kuran, sünnet, henefi mezhep şeý diýýär. Biziň bilýän zadymyz şi git olardan tahkyk et biz diýýäs. Biz olara başga bir at dakamzak. Bir başga bir ýene bir zat diýemzak. Şu etýän işi bedgat, falan ýerde hala henefi mezhebe ters. Gidiň özüňiz tahkyk ediň, hakykata ýetiň diýip aýtýas. Emma siziň etýän işiňiz näme şu Amanulla Harasy ahunda? Şu ürküzip milleti saklajak bolýarsyňyz. Emma elhamdülillahi wel minne musulman doganlarym şi fezaý mejazy orta geleni bäri internet üsti bilen gürrüňleň ýaýramaklygy bilen Allatagala köp şükür nagadar hakykatlar belli boldy. Hak näme, nahak näme köp adama belli boldy. Egerçe köp adamyky bilipdirler imanlary zeýif bolanlygy derekli Şoňa amal edip bilmese-de hakykatlar ýüze çykygy diýýär, nagadar zatlarda. Azyndan-az türkmen il arasynda şu internet orta geleni bäri, fezaý mejazy orta geleni bäri, şu wideolar ýaýrap başlany bäri, Allatagala köp şükür, üç däne hakykatyň üti açyldy ýöne. Birä näme, şu Abdyllahun Rahmany ýaly musulman doganlarymyzyň alyp barýan ýoly etigatda, amalda Henefi mezhebe görä däligi belli boldy. Şoňa men pir diýip tutunan adam bilen hem gabryň içinde ýa pir dadyňa ýetişýär diýip dur. Meýdan mähşerde pir dadyňa ýetişýär diýip dur. Diňe sen zikri kalbi etseň boldy, o hem näme? Pir seň dad seniň hakyňda doga etýär diýip dur. Etigatlary şundan gynandakda. Bäri başga etigatlara. Amallaryny ki görýärsiň. Ki gynansak bar mezhepdäki ýok zatlara ämin diýip girip ýerler. Bir hakykat ki belli boluşy internet ota gelen bäri şunýalak adamlaryň alyp barýan ýoly henefi mezhebe görä däligi belli boldy. Ikinjide belli bolan zat näme? Şyn ýalak musulman doganlarymyzyň alyp barýan sürgüni özüne garşy çykan adamlara aýny şol Jorj W. Buşuň tertibiligi belli boldy. Bu-da biziň musulman doganlarymyz ha, men ony nauzubilla min kulli wujuh kafyra meňzetdigimde ýok, musulman doganymyz. Ýöne bir si ahlakla başlarda şol kafyrlaryň etýän işlerini şular-da etýärler öz musulman doganlaryň hakynda. Jorj W. Buş Jorj W. Buş özüne garşy çykan adamlara älem-jahanda näme diýdi? Her kes bamanist u terrorist ses diýdi da. Indi her kim biz bilen bolmasa diýdi Jorj W. Buş, şo terrorist diýdi. Bulaň-da gürrüňi şo. Entejik şylaň aýtýan duýgusyna mezhep boýunça, şerigat boýunça aýt hem munyň bolmaýa-ha, bu näçe bolýa soramana başladyňmy, derrew çykan hem näme? Ha bular falan wähäbi. Ýene bir gürrüň bar, şu internet otaga gelen bar, elhamdülillah wel minne, nagat musulman doganlarymyz bardy, wehhabi diýen zat bilen ýok. Ýöne gury töhmet myka diýýär, ýok musulman doganlarym, wehhabi diýen zatlar bar we gynansak-da teleke zat, internet orta gelen bäri şol wehhabiýetiň nämeligidi belli boldy, türkmen il arasynda da gynansak-da şolaň hem barlygy hem belli boldy ýaly. Abdylla ahun, musulman doganym, şaý seň habaryň ýokdur elbetde, şu wehhabiýetiň hakynda men zähmetler çekdim türkmen il arasynda. O togsanynjy ýylda, Iranyň hesabyndan, ýagny on bäş ýyldan mundan owal türkmen sähranyň özünde ençeme kitaplar, juzwalar, zatlar ýaýradyldy. We şolaň garşysyna çykyp bäş aý zähmet çekip Tekfiriha diýip nawar gurdum. Ýaňky ýutubda-da bar şo. Ýaňky aparatymda-da bar şo, telegramda-da bar şo. Şo zamanda şolary oklaşa, oklaşa, ahyr şolaryň başlyklary men munazara çagyrdym, külden Irandan gaçyp gitdi, gynansam tutam öwrülip aslynda gelmedi ýäni. Sen nämeden habaryň bar, ýöne oturan ýerinden oňa-muňa wehhabi diýmän bilýäňiz, wehhabiýe garşy elhamdülillah wel minne biz çykyly, nälekem bolsa şu kitaby görýäňä şu kitaby. Şu kitaby Allah taala men ýazdym, 541 sefe şu. Şu 541 sefäň ýarsy siz ýaly adamlaň hakynda. Kenteşik bolsaň oňa muňa wehhabi diýip durun-da, baba, şu wehhabi-de, henefi mezhep-de dogry däl diýip, size düşündirmäň aladasyny etdim. O ýartysy-da şu türkmen ilatyndaky wehhabiler aý hakynda men ýazdym ki, ýalandan oňa muňa biz henefi diýip milleti aldap bermäň, siziň alyp barýan ýoluňyz henefi mezhep däl diýip düşündirdim, bilýäňmi? Indi baraýyn jelesäniň äsli mowzusyna ki wehhabi diýip kime diýilýär? Başda şuny düşünmeklik gerek we dykgat ediň, wehhabi diýlende şul adamla şol şeýh Muhammed al-Wahhab bar ahym, Mekgede 300 ýyl indi Yrakyň arasy geçipdir. Buly dogry şoň ýüzüne düşýär diýdigi däl. Belki o Hudaýyň bendesi meň eden takygyma görä sopçylygy kabul etýär, emma bula düýp türşe bilen sopçylygy kabul edenakla ol özüni hembeli bilýär, emma bula biz palan mezhepden diýmekligi gaty özlerine ýagny aýyp bilýärler. Alamatlaryny aýdyp bereýin wede. Äsli alamatlaryny aýtmamdan öňçä-de munda bilip goý wede, şu dört mezhebiň arasynda tebawut raý bar-da, barlygyna gürrüň ýok. Emma dört mezhebiň arasynda tapawutyraý bula furuatda, etigatda dört mezhep ähli sünnet bir, hemmesi bir çukura tüýkürigli. Emma gynansak-da şu men wehhabi diýen adamlarymyz bar-a, hem etigatda, hem bir sürü ämallarda dört mezhep ähli sünnet dogruja garşy bolupda bar ahyk bilen ähli sünnetiň tertibinden çykygyly gynansak-da. Başdakysy näme? Ahadyslar bar ortada, hadyslaryň senedi bar-da. Şol birsi hadyslere zeýif diýip aýdylýar. Zeýif diýýän näme? Metlebi dogry, ýöne senediýet taýdan zeýif diýip aýtdygy. We ummaty yslam şony, şol hadysy ki zeýif diýip aýdylýar, fezailna, birsi mesailiki falan sogap bar, falan sogap bar, öz düzgünine görä ummaty yslam şony kabul edigili, dört mezhep şony kabul edigili. Emma, Hudaý saklasyn, bir adam şularyň ýanynda falan hadys zeýif diýip aýtsa, eýni şony baraky küllen bir äpberilen kef edip-de baraky küllen şony Kabul eden akla. Awalky murad şu. Ikinji murad ki şolaň has bir alamatlary tarawa dört mezhepde 20 rekat okaýar diýýär. Ejmai mesele. Hezreti Omaryň wagtynda ejma bolýar, sahabalar ejma etýärler, dört mezhepde şu ejmadan çykygsyz hemmesi 20 rekat okymaly diýip aýtýarlar, emma bular sekiz rekatda okysaň bolýar diýip aýdylýar. Bir geler geçer gürrüňde enelek hem öz ýazan jozwalarynda kime gerek bolsa meň ýanymda bar, türkmen ili arasynda şu jozwany ýaýradyp-da pagş edilen kitap ýaly. Ikilenji alamaty. Üçünjisi näme? Üç talak meselesi. Nauzubilla bir adam gelip öz aýalyna bir goradan üç talak diýsin, ýa ýekan-ýekan üç tarap talak bersin, parh etmeýär. Her bir suratynda-da bolanda, ýa iki tarap birini beripdir, soňram birini berende, hemmesi bir jelesede bolsun ýa bolmasyn, dört mezhep ähli sünnetde ejmaýy mesele ki, nauzubilla Alla taala gorasyn beýle bir ýagdaýa duşar bolmakdan, küle üç talak boldy diýip aýtýarlar. Emma türkmen ili aramyzda-da gynansak-da, şunýalak ylymsyz adamlar mezhepden çykyp, belki dört mezhepden çykyp, şu üç talagy bir talak edip, nauzubilla biziň erkek-aýal doganlarymyza bar ahym, Zyna atdyryp gezip ýörler ýa. Dördünji murat külen mezhebi kabul eden akla. Mezhebe durmany kabul eden akla. Wede inäde kem şi kitap. Şuňa Haýatul Kulub diýilýär. Biz ol okan näre bolýar, garaja görýärse. Şuny ýazjak kitap bi. Men üstüne kopýa berdi aýt. Şu ol okan bolup çykdy. Şu kitap 47-nji ýylda türkmen il arasynda paýlandy. Şunda açyk aýdygyl şola. Ki dört mezhebi ýumbiduhal islam, Yslam külen bulardan bizar diýip aýdygylda, dört mezhebi düýp turşy bilen kabul eden akla, diýse diýýändir bärde, emma şu kitaba görä, şu kitaby ikisiniň özleri şu mantygy Türkmenistanda paýladylar, aslen kabul eden akla diýýän. Şu suratynda. Hom o bir alamatlar näme? Istewa alal arş diýip bir behs bar. Biz Allah tarap imanymyz bar. Istewa alal arşa da imanymyz bar. Emma Allah tebarek we taala dört mezhep boýunça La tahwihi jihatus sit. Allah taala jihat ýok. Şol bir mahlugyň sypaty, onda jihat bolmaklyk, sagynda bolmaklyk, solunda bolmaklyk, depäňde bolmaklyk. Emma Allah tebarek we taala lem we lem yekun lehu kufuwen ahad, leýse kemislihi şeý, Hudaý taala jihat ýok. Emma nauzbillah şular Hudaý taala Arşyň üstünde, arşyň üstünde otyr diýmese bar, arşyň üstünde karar tapypdyr diýmese bar. Äjjemle şo Mowlewi Abdulkuddusy Dehkan bar-a, şol da öz hakyna ýazan kitaby bar, oň-da agydasy eýni şo, ähli sünnet wel jemagata küllen ters ýaly agydalary. Hemme zatlarda däl, emma bir zatlary bar, sen ähli sünnetden juda etýä, şo zatlara şolaň agydalary ters düşüwdi ýaly. O bir näme? Nauzubilla, o-da şu kitapda bar. Şu kitaby ki türkmenlere paýlandy, şunda bar şu gynansak-da. Ki nauzubilla, bula näme diýeli? Hudaý Tagalaň eli bar, nauzubilla, aýagy bar diýeli, falan bar diýeli, ýöne biz näjirligini bilemzok diýeli. Ähli sünnet näme diýýär? Hudaý Tagala Kuranda özüne ýet, el diýipdir, şuparym baldyr diýipdir, ýene bir zat diýipdir Hudaý Tagala öz zatynyň hakynda. Ähli sünnet şony sypata täwil etýär. Ýetdi bar ahun ýetdi. Ola tefwid etýärler. Hudaý Tagala özi kabul edýär bu zatlardan nämeligini diýýär. Keplenmeýär. Eger täwil edasa sypata täwil etýär. Hemçeneki Ymam Azam rahmetullahi aleýh öz ýaňky Fykhy Ekberde gelýär, Ve lehu yedun ve vechun ve nefsun, Allah Taala üçin ýed bar, ýüz bar, wejh diýýär-de. Şoför manahim nefs bar, ve hum syfatun diýipdir. Syfat diýýär. Görmeklik bir syfat, eşitmeklik bir syfat, keplemeklik bir syfat. Hudaý Tagalaň şu el falan falan diýipdir. Şu Hudaý Tagalaň syfaty şu diýýär. Indi bular näme diýýär? Bunda nauzbillah Hudaý seň eli bar, aýagy bar falanma, ýöne biz näjiligini bilemzak diýýär. Ştatyçylar küllen gynanakda ähli sünnetden çykarmaklygy ýaly. Otam o bir alamatlarda ki ýedilenji alamat tanaň tanyşym dogry bolsa, entejik bolsa oňa muňa kafir diýerler şunda. Jenabyllah Abdullah rahmet musulman dogan, sizdeki ýa şyh Osman ýetişe bor, ýa falan ýetişe bor, bizä mümkin boldugyndan täwil edip, siz musulman doganymyz, size kafir muşrik diýip aýdamzak. Emma şuny size dogruja kafir diýerler, dogruja muşrik diýerler Hudaý saklasyn ýaly. Ine şu kitapda açyk geligi şo ýerde. Ondan soňam sekizinji alamaty-da fetwa berende Kuran başymyzyň täji. Hadys-da gözümiziň nury. Muňa gürrüň ýok. Emma bular Kurandan hadysdan öz duýgusyna görä fetwa berýär. Ýa haýsy bir galan gaçan kep bolsa şo kepi alyp fetwa berýär. Halynky ähli sünnet boýunça Kuranyň tefsirinde hadys düşünmeklikde bir Mufessirler bar, bir fukahalar bar, bir murdy etimat ulamalar bar, bir fetwa beren kowullar bar, şoňa amal etdi balahym şu suratynda fetwa bermeklik gerek gynansa bular şony etmeýärler. Dokuzynjy alamaty ejma ummat barda, ejma ummaty kabul etmeýärler. Kabul etýäs ýa, ýöne kabul edene hop sahabala ýaňky üç talak hakynda ejma edipdirler, üç talak üç talak edipdirler. Siz nädip kesip berdiňiz ejmadan çykyp? Hop, sahabylar ejma edipdirler ki, tarawy 20 rekat diýip. Siz nädip gelip ýaňy 8 rekat okaýsaňyz bolýar diýip jozba ýazyp, mantagyda milleti gomra edip ýör. Kabul etýäs diýerler, ejma ummaty gynansak da şular kabul etmeýänler. Bir-de täwili syfat diýip bir bähsi ilmi bar. Ki ýaňça welahu ýedun we wejhun geldi. Ki bular küllen täwili küllen munkar ýaly. Halbuki ähli sünnet boýunça öz jaýynda Eşeri Maturidi tertipde şol Allah tebarek we teala hakynda gelen zatlary syfata täwil edilýär, emma äza we jewaryha şurna ýagny baraky täwil edilmeýär. Bu bähse elmi bu bir agyrrak gürrüň dogrusy. Ondan soňramda on birinji alamaty Eşeri Maturidi agyda bar ortada. Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi aleý Ymam Adamynyň şägirtleriniň şägirtleriniň şägirtleri bolup, şu arada şübhelere jogap beripdir. Ymam Ebul Hasan Eşeri-de şeýle, ikisi-de haýrul kurunyň adamsy. Şol ehli sünnet ady şoňa söýäpdirler. Şol şol şu ortada kän zähmet çekeni ýok, hem şol akyda Ymam Adamyň akydasy, şol akyda Kuran sünnetiň akydasy. Bula gynansak Eşeri Maturidi ki, ummat 195 şol bolugdy. Osmanyda şo bolugdy, Zengide şo bolugdy. Gaznewide şo bolugdy. Ençeme ummatda hilafet yslamy geçigdi. Eşeri Maturidi bolugdy. Bular şolary ýagny kafir diýene Hudaýa şükür. Ýöne ehli sünnet wal jemaatdan hem diýmeýär. Musulman diýýär-de. Haliki ehli sünnet wal jemaat taryh boýunça Eşeri Maturidi bolup gaýdar. Elbetde munda aýdýan o-da Eşeri Maturidi diýende ol men tofa diýip öwlüýalary çagyrmaly. Bularyň gürrüň otada ýok. Ol bärde özem mensup edipdir. Haliki oňa ters barýarlar diýýär. We onkilenji murady-da küllen sofçylyk terigany düýp-törşe bilen kabul etmeýär diýen. Şu sofçylyk şu ummaty yslamda bar, kabul etýär, kaka ussa bar, teleke bar, ahun-da şeýle, molla-da şeýle, dükder-de şeýle, her jemaatda gowy teleke bar, emma bular şony gynansak-da düýp-törşe bilen kabul etmesligi we şyňsyňa meňzeş zatlar şulary bize wehhabiýetimiz tanyp başlar. Şu hatda bir adam hemmesi şonda bolmasyn, emma gynansak-da şular bir lagzeşler ki, rişede ähli sünnete ters. Bir adam bolýar bir şahyda muşkili bar. Bir ijtihadyna birden ýalňyşypdyr diýeli. Aga ýok, şahaň gürrüňde, rişide ähli sünnetde şu wahhabiýetiň muşkili bar. Onuň üçin Allah olsun musulman doganym. Biz siziň dogry Amanullah Halasynyň gardaş tökenini bi. O tamam boldy indi. Internet orta geldi millet haýygatlar düşünişip barýar. Sendenem haýyşym şu gardaşym gel ähli ol jemaat Hanefi mezhebe üýeýli. Gel şu mezhepde bar zady bar edeýli, ýok zady ýok edeýli inşallah şoň berekedine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.